İksan milyoner yalı bilýän mi? O çipa golf oynap bilýän, nirde göründü adam. Assalamu alaikum. Sen привет. Salam dostlar. Bugün Soprano Man bilen Nefik boza gepleşik. Spasibo brat rady bolunun üçin. Sana spasibo brat. Repten öňden bar aýtýaňa. Şul çykdyň aten şu wagt adamlar tanaldyň ha. Şonun has öňrek aýtýarmy kaň diýip tanýan. 2002'de aydıp başladım da. 2002'de. Yani o vakt orşa aýdýadym, underground stil aýdýadym, papsa däl. Jowat ýaly. Şu wagt nähili enem gadanýadyň sen şul repden gadanýadyň şu. Yok, repden gadanamaktım. Nemede bir firmada işleýärdim men. Neme bolup, näme şu? Injinier stроитель. Şul haýtaýdym seni esasy özüň tanatdy, şun başlatdy diýip pikir edýän. Gaýtala naверное. Gaýtala ha? Süleyman maňa aýdýady, "Daway senim toýa çykdy." Men agulýadym. Şoň üstüne men hiç kili представить edip bilemakdym, bilýärmi? Sen rapper bolup toýa çykýan, aýdym. Men üçin gelişen akty şo zatlar. Bilýärmi? O wagt. Ýöne jeta 6 ay geçdi, men düşündüm uje hereket etmeli, gazanmaly, uje ýaşym kiçi däl, bilýärmi? Bizim başladyk näme? Näçinji ýyl başladym diýdiň sen özüň rapy? 2002-nji ýyl. 2002-nji ýyl başladyň ha? Ýöne şo döwrüm toýa çykyp hemem özüni rapper diýen aýdymçylar bardy, bilýärmi? Meselem Azat Orazow. Legenda. O menim rapper diýen. Onuň şo wagt sen nähili görünýär şolaň etýän işi? O wagt men wapşe tanamakdym ony. Şu keýgylan şahsyny aýdanda sen şonu görmän geçdim diýjek bolýan. Wapşe bilen. Çynym bilen. Men eýgylan şahsy biratany Aşgabatda göçem soň eşitdim. Aşgabatda göçdüň sen. Ýöne şo wagtdan sen hakyky istorya aýtýan ha, toý variantda. Şo wagt sen gulaň zaşkvar bolup gülkünç bolup görünýärdim şo wagtlar. Ýok, men prosta prikol ýaly gördüm. Prikol ýaly gördüm. Ýöne üstüne gülüp zat edip ýok. Ýöne özüň edesin gelen okdy şonu. Ýok. Şu adam edesim gelen. Şu wagt öz etýäniň. Şo dälmi? Azat Orazow mi? Azat Orazow ýalymy? Sen näli görünýär? Sen näde görýän? Men üçin junial rapper, ýa-ni Azat Orazow şu rapper diýip tanalýarda. Toýa gitýärdi, tans etdirýärdi adamlara. Indi şu wagt siziň hem aýdymlaňyz, has tansavalny, toy stil. Men äken tapagdyny bilemok. Ýekece ogurlyk aýdym ýok bratany. Senni? Ýekece menni ezbitirde ýekece ogurlyk aýdym ýok brat. Legenda diýmek näme sen üçin? Legenda, ay brat seret 2000 kaçan başladı ol şu Suwsep gyýylan şat, kaçan çykdy? 2002-nji ýylda çykdy. Şu adam bratany toýda goý berýärler, şol aýdym bilýärmi? Şu adam dinleýiji wa. Уже жива легенда 22 ýyl geçdi brat. Вот это мож legenda diýsen bolýarmy soň şoňa? Yo, men legenda diýen brat. Şu wagt iň bir gülkünç zat, halanmaýan zat näme ha? Biziň show biznesde adam aýdymçylaryň içinden. Integrem şu ogurlyk aýdym aýtýanlara, zaşkvar, maskara Gerwet görülýär ha? Gowzat däl. Gowzat däl. Etmelläl o zat. Ola 100%. Gowzat däl. Ýöne sen şol legenda diýen adamyň şu ogurlyk aýdym aýtmany çykaran döredönleň biri. Onu şo legenda bolsa, aýdymla şu adam dinlenýär diýen, hemme şu gowurýar, şoň üçin legenda diýsen bolýar. Onu şoň ýanynda mardan başga doglanlar bady, Ýazverdi Mahmudow. Olam dinlenýär ýöreýär. Amaş Balliýew diýip bir bady, olam diňe indisk aýdym ogurlýar. Häzir YouTube'a girsen, deňeşlersen Azat Orazowyň kyýdan kän prosmotr, million prosmotrdan geçilik şoň klipleri. Onu olam legenda. Ýöne Azat Orazowyň aýdýan aýdymy stili, janry bar, maňa ýakynrak. Потому что sen legenda diýen şo. Ýok, o rap aýdýar, menim rap aýdýar, maňa rap gylykly. Iza этого. Şoň bilen aýdymym etdim bratan, şu wagt men şoň bilen aýdyp, näme şoň bardy, näde berwet dat diýin, braçyk. Düşündiräý. Bile aýdym aýdýar, ineme ikinji kupletde neme şol başlaýardy, neme diýen. Sen ýokka men badym. Men Azat däl, men Mary. Şo klipde maňa seredip aýdýar, bilýärmi şo? Hawa. Sen ýokka men badym, şey dip diýär, bilýärmi? Sen ýokka men badym, men Azat däl, men Mary. Menim ilki üns vermedim, sulik üns verdi. Wagt seret diýär şo. Ну это же понятно, maňa diýilmeýän belli. Imенно taňa diýilýär. Ýöne soň jogabym ýazdy neme sulik.
Yo men bir diýsem ala durady erbet ýa nemetjek bolamak prosta Yo, aýtýan. Menem düşündim. uwajaýo. Ja. Terat men nähil düşünýän şo döwrüne owurlyk aýdymlar aýdyrlar. Şol oglanlar spesialna şunu aýdaýyna bir zada men hantama bolaýyn ýa bayrag alaýdy prosta toýa çykdylar, aýtdylar, halyk tutdu, diňledi, şeýdik gitdi. Olarda hiç günahlar ýarly adam ýok. Ýöne otata şol ýanky legenda ile bile diýme şol. Yo, eta humor, brat. Düşündüm. Yaňam şu aýtdyň, şu aýdymlary, kimde diýär diýdiň? Şol aýdym. Oraz. Oraz bolanna Sayk. sayt diýär. Legenda. Hawa. Legend. Sen gower ýa-na şo söz, legenda. Hawa. Ana şol oglan yo hakyky rapda men go tanamok rapçylar ýöne Rap. ören ýokda diýip tanadýar şola. Rapda ta ýok şol oglan. Başlasam toylara çıkıp çat kazanacak olup başım aylayırmı ka dünya sallanacak olup çıkarsam ne diye günne aydım halanacak olup sözlemi üt ködüp hemmekşe yaranacak olup Essin daşımdakılar yalancı gülküsün Koy yüzüme yılgıran son arkamdan gürlösün Bulona köpse şon yalik Bulor düşünen ok nedik bulorsuz on yanım Şol oglan diýär aýdymlaň ha. Türkmen aýdym bolsa başar. Şu ýanky toy barýanda aýdymlaňam. Mhm. Haýtylar şu wagt. Şo gaýtaly, suwsep, gatamay, etmeli hereket. Gymylla o kön aýdym. Olum şo düşüp Şol berdi. hemmetin şol oglan diýärmi? Aa, Sen näme etýän onda? Men aýdym aýdýan pul gazanýan biraz. Yo henginem şo diýärmi? Yo, ol öz şo düzýär. Men soň öz stilimden aýdýan. Aranjировkany sen özüň etýäňiz bärde. Wa. Men hiç da dedemek brat. Men oraz bilen dostlaşýan. Ýse, pul gazanýan şol aýdymlar. Yo, çeýsen da aýdar adamlara. Öňem şonu ýalyjak bolýan, özüň düzýänsiň ha bir döwür näme? Orşa bolsa özüm düzýän men. Orşa aýdym bol. Gurlaýan türkmençe. Yo, o seret brat. Men türkmençem köçe dil. Uliçny. Men köp tonkaşlar bilemek. Seret men o barada zaganyaçy ederdim. Haçan. Eger men özüm hiç tat ýap bilmeýän bolsa, napример, orşa da dopustim. Öňe men orşa özüm ýazan ýap bilýän soň, men utanamak bratan, näme üçin utanmaly? Nädip sen onu ýaly bolýan? Sen türkmen bolsaň özüň? Yok. Men Kabardino-Balkari. Kabardin. Ha. Onu bagşlap bolýam ka diýen dostlar. Menim şo pikirde. Dere şu son çıkan aydın var ha. Amaliye bilen çıkardın da. Ava hil. Hava hil. Şo käbir sözler özüm ýazdım kısaça şol aydymda. Kimin ki işlet şol aydym asly? Kimin ýaýasy? Aydymmy? Yo, Amaliye bir gün jaňatdy, daway 3 bolup bir aydym çykaral diýdi. No men Amaliye ezbiter. Men bolýa diýdim. Atak aydymyň inisiatory Amaliye. Indi ýa menem şonu aýtjak boldum. Näme üçin şol aýdymda 2 tane rapper bilen bir aýdymçygy aýtdy. Ýöne näme üçin şol aýdymda Amaliýaň aýtýan ýeri çotky, ýasna bolup, sözlerim konkret oturýarda. Ol sizdenem öňe saýlanýarda, tipi gaty görüşmek ýok, tipi köleге ýaly bolup galýar. Özüňem şaýat TikTokda dediňe şu Amaliýaň ýeri gitdi. Yüzüňe gapbak, içiňiz gapgara. Çaltyrak ýöre garaşýar çar tarap. Çagasy bolan ýaly bular atdakar. At gerek geldi zihinemde lakam. Näme üçin şonu ýaly boldy? No, потому что ütköşük ol asyl aýdymçygy. Rap okudy. Şo söz kiminki? Oraz bilen ezbiter ýazdylar. Ha, Oraz bilen ezbitirin sözü. Amaliýaň sözleri Oraz bilen ezbiter. Ütköşük şu wagt конечно, bir aýdymçygy rap aýtdy. Daş edip aýtdy. Real gaty gowy aýtdy. Hemmekşi diýär, gaty gowy aýtdy, gaty gowy sözler, gaty gowy neme fişkalar var bilýänmi? Да. Из-за этого sen aýdýan, мы в цени, олum впереди, это нормально. Şo aýtýan zatlary bir pikir ýöretýär da. Может быть. Şu wagt men nähil görýän, şu show biznesiniň türkmenleriň içinde. Populiarlar bir dostlaşýarlar da, ha. Kim napry? Biri gatşa, hukman rapçi garym atym. Toýlara barýaňyz, surata düşýäňiz, işleşýäňiz, şunu ýaly meriperiýatlara gatnaşýaňiz. Ýöne şol bara nähil populiarny tapagy ýok. Erbet aýdym bolsun, gülkünç bolsun, maskarawaz bolsun, şo topdamy, şol aktualny, dogry iş etýär diýip hasaplanýar. Onsoň biri oňatça aýdym aýtdy, ýöne kän şol populiarny tanalan ol. Babam ýok, oň bilen aýdymam aýtmak, utanç kän bir tirkeşmegem, go dällaýa, moda dällaýa. Birinji oçeritde näme üçin aýdymçylar bir-birine gatnaşmaly wapşe? Et gatnaşýarlar şu wagt. Men adyňa ezbiter bilen gatnaşýan. Dostlaşýan imini. Men her kim bilen, hemmekşi bilen aram gowy, ýöne biz
dost däl. Bir-birini mihmançylyga baramzak bilýän. Sen tusofkan kim şu bizning işimi aydymçylar, rapperler mi ya düýünler başga adamlar. Men mı? tusofkam. Ha. Ýok, men aydymçylar içinde men tusofkam Deniz Biter ba. Ha. Iň ýakyn dostum iki tane ba. Onuň Orad bilen Sulik. Urad bilen Sulik. Iň ýakyn dostlar şolar. Men şolara ynanyp bilýän, ynanýanym. Şo iki tane oglanlar üçin lüboýda edýän men. Neme diýerler? Orşa diýsem düşünjekmi? Ha. Тем, с кем тебе будет о чем посмеяться, много. Но тех, с кем тебе будет о чем помолчать, мало. Da. Ne dip Türkmence diýmeli? Gürleşip, degişip, gülüşüp, oturuşup bolýan kän taparsın. Aa, Dımışıp oturup bilýän dost. adlar. Не то, что дол, в общем, adam, jonýany adamlar, ad. Yani, gowy sözler gerek. Gowy söz. Ýörünni. Türkmençem gaty gowy däl o, brat. Gowy, Yo, ya. düşünüp bolýan вообще. Конечно. Men utanamak, brat. Düşünüp bolýan bolsa bolýar. Hawa, sport bilen araňa hili. Soňky dowr gowy. Soňky döwür ha. Hawa. Men şonu biledim ya, soňky döwür kän bir hili sosiýetlarda da goýýan bolen. Aya, o soňky dowr çota bir hili sporta tarap barýan mena. Ay уже şun ровно bir ay boldy. Trenirovka gatnaýan sypman. Ondan öň kän işiň ýok. Yo, öň bara bratanya iki tapar trenirovka var ýa-ni. Bolly bahana tap başlaýan men. Şun arkama agyrýar, şun işler kän, men gitmäýin leýin gowy. Şu wagt men özüm jylanýam ba bilemem. Näme sebäp bol? Sebäp ýok. Prosta bir un men Garry diýdi birimi. yo la humorly oýnadýan men tak garly. Men brata 40 ýaş apar ýa-ni şu ýyl nesip boldy 38 bolýan. Horlanasym gelýär, ya garasym gelýän akmyka. Bilemek meni. Brat, вообще, näme üçin menden interview alasyn geldi? Почему? Näme üçin sen maňa dawa interview edeli diýdin? Näme üçin senmi? Awa näme üçin men awa? Pro interesn. Yo, näme üçin senmi? Mardan çykan oglan rapper hakyky men maňa interesn zat şol sen özüňe işiň ütgötmän şu rapdan başlap iň soňunda da şuňa ýekinip ahyrym öz ýerini tapmak da men şoňa begenýän men. Käwrdat etýäň sen dawyny taşlap bilerdiň. Ay ýadadym etjek lay pulum Kän getiräm. taşlasymym geldi brat. Anana. Ýöne şonu nadejdaçyk bady. Balar bir gün balar nesip bolsa inşallah. İyi. Hudaýa şükür boldy. Toya gitmäken şi taýynlyk görüp bar, häzir toya gitmeli, oňormaly, beýad etmeli. Şonu ýalym, ýa gün turýan da gitýäňmi toya? Yo, salona gidýän, make-up edýän. Kladka edýän, braçyk. Men hayran edýän käbir artistler şonu ýalyken arada bir öýlen bellijek etýän, geljekmi diýdim öňünden gün. Bor diýdi olam. Olam 7-de gelmeli-de. Menem saat 4. 3'te ýatlattym. Gelýänsiň diýip, uje bolmaýar, men 12-de taýynlyk görüp başlamala dedi. Ha. No menim ýerden bäri taýynlyk görýän braçyk näme? Salona gittim, masaja gittim, bilemem. Yo, Kladka etdim. Yok, конечно, brat. Birinji oçun. Yok, men bedenmekde alad etýänmi şonu? Yok, o brat, seretmeli. Men deýän on ýaladym. Alada edýän. Şol bolmak gowdat dostlaryny men bir zat etjek bolsam alad edip özümi iýýän men. Men iýýän şonu etýänçem, şonu geçirýänçem. Bir günläme şonu etmeli, pikir edip ýatyp bilýän, ertesi günem häzir şonu geçýänçe şonu ýaly bolýar. Yo brat, sen işiň da şu. Aýdyn käli, ýeňilrek garap bolsa gowy bolýar şu zatlary. Yo, конечно, yo asyl yeňil garamalym kadýan men şu zatlary. Edip bolsa şoňa ýetesat. Yo, sebäp hiç da tutkanak, sen seriozny muňa o zatlara seret ya yeňil seret, hiç da tutkanak brat. Şo? Çö brat, nire getirdin meni? Nire getirdiň meni sen? O näme berdi, näme ba? Carvillolar da şolar. Carvillo. Dogry aýtdymy? Carvillo. Carvillo. Salamu aleykum ağamcan, gomy ağamcan, gomy. Can ağamcan. Garaşmadyň gerekmi di? Вообще перестановка derpedim. Bular atanaýan dostlar. Carvillo, Azimcan, rapper, aktyor, suratkeş. Брат, сегодня его интервью. Da, ýöne tanıştyrýan. Ýöne var men suratda goýmady da, kartina da var.
Şoň degen Silenska bir de galdy var. şu wagt siziň ikiňiz bile bu samyasynda işleýäňiz, ha? Oo. İşleýär. Sultan Aliyan aydymlaryň üçin haýsy ikiňiz uşa bile işläp çykan aydymlar? Tanan diýen aydyma ýok bizde biraz. Bu Yo, hereketdir. hereket. Müňden biri, o müňden biri. Men müňden biri. Ha müňden birim. Müňden birine gowlanýyş bilen çykan aydym. Şun ýaly ogluncuk bar. Dawa şo barada urun edeli. Davay. Näme üçin şoň bilen aýtmakçy boldum, aýtdyň. Gower ýan şpatsany bale edýän. Şpatsany bar men şu müňden biri peredaça şow çykman men tanaýan şu oglany. Dogruýmy şol? Nirden tanaýan? Men var öň oglanlar bilen kebap çakan var ýadyk. Olum pastaýany maşgala bilen kebapçydy. Iwiçýadylar, abede diýadylar, ujuna diýadylar. Her tapar meni görünni ılgap gelýärdi. Şutaýda oturýardy, ýaýdyma diýdi. Men aýdymlar aýdýar. Sen şol müňden ýöne gidip barýakan bitýänden bildiňmi şol? Ýok, men bilemakdy. Men soň habarym boldy. Soň bilem bir neme bir walna başlady. O proje şoňa ýok diýdi. Galyň neme türkmençe näme bolýar şu jüri. Emin Agdar. O eýleki ksany bor diýdiler. Men şondan gördüm toşton gatnaşýar. Şo neme şo peredaça şo proýekde. Parakat projeňe ýok diýdi. Menim dawaý men şoň bilen aýdym edeýin diýdim. Hakykatdan hem hereketim gowy edýär. Движение. Aýdymym normal aýdýardy. 7 ýaş patsanlar. Aha, ondan hem üçin ýöne sen nemede Instagramda mı, TikTok'da mı? Eger şul video plança mün prosmotr alsa, 100 000 on soň aýdym aýtjak diýdiň. Tetwirde ýazyn, eger şu video 100 000 prosmotr alsa, aýdymy işläp başlarsy. 100 000 Ama prosmotr. şo näme diýdiň? Yo, men prosto prosmotr köpelçek Köpeltme üçin. Конечно. Näme? Seredin men mara sen köp etýän işlerini itagam hormat goýan sana gowda atlan, köp işlen hype köp ulanýan diýip hatap edýän men. Haçanna bir şonu ulansa çazy görünýär maňa. Garaj, braýça, garaj. Именно şo taýten. Олым хайп üçün deyip не прям для хайпа, просто maňa интересно boldy. Adamlar isleýärmi şoda diýe, islenakmy. Sebäp internetde, TikTok'da, Instagram'da şu patsany kän bal edetdiler bilýär. Kän gynandylar, şoňa proje ýok diýenler. Eger şondan soň sen diýen prosmotryňa ýetmedik bolsa, like almadyk bolsa etmezdiňmi şonu? On sonra şul aýdym taýyn bolan soň etdim men şu video, bratik. Tak что хайп däl, tak что sen ýanlışdyn. Ya yanlışmı? Так что sen näme gerek onu plança barmy? Yok, уже, просто это maňa gyzykly boldy. Adamlar isleýärmi, islenakmy şoda. Şo. Ýöne 100 000 prosmotr diýdim, 200 prosmotr aldy. 200 000 aldy. 200 000 o. Men dawaý men şu wagt şu video ýazyn, ýa şol aýdym ýazyn, men popularny bolaýyn ýa bilemek. On ýaly pikir bilen edilenak şoda. Näme pikir? Hiç kili pikir bilen. Aýdýana, maňa gyzykly boldy. Adamlar ýaly podдержать edermi ýa etmezmi? Bolýa, geçdik. Ha geçtik ama. Хорошо, что uruşmadık. Eýa gülýär. Indi şu erkekki edilmeli klibiň aýdym barmyşlaýdy. Hala dinledim. Ya onu dinlep olan o buracık. Dawa kusочек goýaýal ekskluziv. Чуть-чуть. Yo, sen ma hype-ovşik diýdiň men gatwordum. Dinleçek sana. Ya dinlelmi? Чуть-чуть, давай. Papsa däller ýöne. Test ağlayamaydı. Durma. Ya. Вот это переводим нравится. Eğer şu video 100 000 prosmotr alsa, biz şu aýdymy çykarýardy. Ýöne sen plat gowuryp çykarýan, özüňem gowurýan şonu. Indi şolam dinlense gowa, ha? Dogry tarapdan. Конечно, ýöne в основном. Sen gowurýan aýdymlar ýörana.
Haýsy aýdymyň ünsürme şula ýöreme ula diýen aýdymyň şu wagt esasy hit bolan aýdymlar şol. Qaytaly. Kan inanmadyň şol aýdym ha? Yok, prosto yazdık. Näde dinlemetmediň ol polnik hit birinji gede dinläninden Ya, çıkyp ya. bolýar. Oradı mı nanmadı onu? Süleyman'ı mı nanmadı? Meni mi nanmadım? Yönü çuğdu. Toy üçin ýadyp diňe toýda aýdyp başga hiç ýerde goýbermeýän aýdymyň barmy? Bilemek sen toy aydım deyip ervet manida diýen mi ya? O manida O diýen. manyda. O manida. Ýöne Yok, toya gerek şol diýip Как будто бы düşünýän. ervet manida diýen ýaly. Yo, käbir kişini gaty tansaban O, aýdyp ýöne. klipde görenek şonu. Suza, suwa bile. Ya bulun benim şey dip. Ya şon ýaly bolup görýär meni wara. Yo, käbir aýdym diňe toýda tans etdirýär. Ýöne klipe kan gelşonok diýe. Yo, ýaly zat ýokla, brat. Такого нет. Любой çıkaryan aydım. Желательно klip bilen çıkarasın gelir. Indi sonra anladım maşana bir baýaly edi balýada bil wara. Sonra brat çıkar. Yo, boldy sonra. Той соўмак, свадьбу проводить. Например, sen wow deyip aydımlar var bilýän, toyda kaçady diýen aýdym. Ýöne sen özüň agaçýaly dursaň, Na. oşol aydımlar sana kömek etmeýär brat. Bolýa bir iki toya çağırırlar. Üçüncü toya hiç kimi çağırmaýar. Birazajyk görkezmeli bilýän. Ja tak думаю. Da hype barada gürleşer. Hype halama deýjeli. Yok, o bratan. Sen şeyle преподносить edýän. Tipo o hype diýilen zat o del ýaly преподносить edýän. Spesial etýän onu. Benim edýän zatlar hype üçin. Ýöne şo zatlar kesme gaýraty. Kesecekler yo. Bira sen maksadyň näme? Maksadyň näme? Näme maksady? Bot şo iş edýän sen. TikTok'a zat goýan, kino barada interview edýän. Maksadyň näme? Men şu asnawyny işim bolmagy, şo men girdejik adanmagym şondan. Stabilni gitmegi. Girdeç eti maksat mı? Yo, kaçan şol işin adamlar görülse, olam 5 manat getirse yerine düşýär, ol has olsa Yok, sana motivatsiýa bolýar. Sen şu wagt meňe bor diýdiň ha. Bir asnawanyjy badyr da bor diýensiňde, şula adajyk normalny diýip. Mena yekece sen TikTok'un kino arada görmedim brat. Nädip sen meňe rady bolan, nädip görmedin? Men Merdan interview gördüm. Interviewer hökümünü haladım. Brat men özüm goýdum ha. Interview çykdy, ýa birinji. Men özüm goýdum ha, sen maňa gaýş eden ha. Merdan maňa gaýş etmedi. Men özüm ýöri talap YouTube'a girip, ссылка alıp, stories'e goýdum, paýlaşdym. Bile gördüm ya, помнишь? Ha. Göndeydim jama maloçk. Kovu neme nestandартny da dedi. Молодец. Arada bir neme bir patsan maňa soraw berýär. Tipa neme diýär? Ay öňe diňe seň bilen ezbiter wady diýär. O toýa çykýan. Şu wagt Merdan we Aýda özüň we tipa gynanýarmy diýär. Näme men gynanaýyn brataň? Näşsan toy zaly bar. Näşsan günne toy bar Hudaýa şükür. Bilýän toy, zakaz, klient hemmekşe yeter. Sen yekece özüň bar toýuna yetişmeýän bir gün dowamyna, dogrymy? Hada egoist bolup yok, diňe men rapper bolmaly diýdim ýangyşdy. Ama это значит, sen özünden uverensçi var. Özüňe körek gideniňden olan çykmany goýup otursaň. Ola bolanak brataňa, soň o taýda jogap bermeli o zatlardan. Sen birine поддержка edip bilýäka etmedin. Это же неправильно. Etmeli brat, etmeli. Ço başlalymy? Şo, sen şu wagtlara geçden bolýarmy? Tapaw diýokmy brat? Bolýar, bolýar. Başga da çaşmasak bolýar. Taýlanda gidip. Ýörenme bratik. Salam aleykum. Agam, hoş geldin mara. Sağ ol. Hoş geldin Mara. Hawa, mar diýende näme ýadyňa düşýär? Seret. Birinci oçeryde Zilyon bazar. Gök bazar. İkinci oçeryde Koltan Sancar. Näme heli bolýar şu wagt käwat men bir ýer gidip ýaşadym, men Aşgabat diýlenme. Şu wagt düýnüň bardyma seň bilen. Uje gowy.
İşler hem ýürep dur, hemmek şey salam, gelik, sen tanayan, uje oglanlar talamlaşya. Atak şonun ünkü, 11-nji ýyl okudum men, ondan soň ýene bir ýaşajak bolum. Ýene men üçin şo taýda gaman irwet ýatlamalar galdy. Hiç işlen uğruna bolmalygy. Mardiýeňde näkidi? Sana. Yo, brat Ferhat, sen şey diýen Aşgabat bardy. Ýöne men brat erkek ýaly ak ýürekden aýdyn, men arzu edýärdim o Aşgabatda ýaşasym gelýärdi, şeýle bir ýaşasym gelýärdi şo taýda bilýän. Sebäp şu taýda da men aýdym sağa diýärdim, ýöne hiç kim meni kabul eden akdy. Bilýän, hiç kili. Soň jete 2011-nji ýylyň bäri Aşgabatda göçesim gelýärdi. Ýöne menim ýeke çağım, mamaş, pakan, menden başka hiç kim ýokdy. Olar ýok diýärdiler maňa. Ýöne Sarawna 2015-de men zamknul edip gittim, o hiç kimi dinlemän. Gittim, Hudaýa şükür emmedat, o Aşgabat maňa emmedat berdi. Maňa emmedat Hudaý berdi. Ýöne Aşgabatda berdi. Şo zatlar imin Aşgabatda berdi bilýän. Bir kili maňa ýakyn şo şekel. Mary hakda men bir köne aýdym ba, şu adam hezil edip dinleyen, şu adam dinleyicilerim dinleyeler, overyalar men, Kare ve Oraz Saykdäli 3 bolup çıkardık. Orada Aşgabat barady, aýtdy. Benim Mara haşda. Tam şolaydym tap bolarmy? Ba, moy город diýip. Beres şu wagtda şolaydym gitdi. Я родился и вырос тут, Мары, город низких домов и всей вселенной пуп. Тут знают, как меня зовут, также знают, что я одним из первых выбрал себе этот рэп-маршрут. Ben maryň nämetini görýäni? Nämesin? Täze gitleýän şunu ýaly, şu taýyp gelýäňine, täze gurunalan şäher, täze şäher. Bir hil nostalgiýa bolýarmy, köne gidesin gelýärmi? O jaýlaram durduran ýerine. Şo bir hili rahatlandyrýar meni. Aşgabat men üçin bir hili durşuny täzelik. Gowda şo. Gow, men inne öwrenşek bolýan şo taýyk, belki menem göçüp baran. Nüzip bolsa inşallah. İnşallah. Bul raýonlara tanaýan tene. A o 3-nji mikroraýon, brat. Okuw çykan nähilin? Öpdüdüňmi? Ýaken Yok, normalno. Edil krugle отличник dälim. 4-ligim bardy, 5-ligim bardy. Ýöne soňky klaslarda 8-nji klas, 9-njy klas uje bilemek men biraz huligan edip başladym. Bilýän, uje neme molimler bilen agrzasiýa edip. Karoç olar maňa bir zat diýse menim jogabyny berýärdim bilýän. şo dogrumy? Yo. Şu wagt öz ogluňa nähil garaýanyny şolar ýaly ala etdirýän şo zatlar. Конечно, o zat вообще hiç kili dogry däl. Yo, ala etdirýän men ogluma diýen. Eýmişe akly oglan bol, bandit boljak bolma, huligan boljak bolma. Biz prosta var o wagt pikir edýärdik. Şo bandit bolsaň, huligan bolsaň, şo krutumy taýip bilýänmi? Ay o wagt dogry şeýledi bilýänmi? Şu wagt sen düşünýän uje. Sen näçe akylly bolsaň, тогда ты крутой. Akıllı bolsaň şondan krutoy sen. Akıllı ýokmy? Prosta samsyk sen brat, boldy. Sen krutoy däl. Hiç kili. Şu men gepleşimiň bar, bir gowurýan tarapym bu случайно boldy. Bu nämetini gowurýany? Şol bir gün, 2 gün, 3 gün nagyn şol artistler bolýan men. Köpüsini men diňe telefonu gürleşýän, bir barýan ýatyp başlaýan. Şonuň görüşüm bolýar. Ýöne 2 gün geçýär, 3-nji gün geçýär, wan seretýän, synlaýan başga zatlar açylýar. Soň gördüm seni. Şu wagt azritillere da aýtýan men. Normal patsan eken ha? Sen bir demäňmi dünýä garaşyň, men özümde ýok ol, bolyn. Sen şu wagt Hudaýa şükür gülýär ýagdaýyň, ýöne şu maşynyny aýaýyşyň. Ananaýyň dostlar, men prosta şey edip tarpeda elimde girýän bolyn, şol biňjelik bolýar. Maşyn ýuk gelipdir, aýna anaşdym, ýugduryp geldim plança mana da diýe. Şu pulov bolan garaýyşyň, daşy şu wagtdan plan ýerde hem gowy, hem amatly, şu zatlar biňjelik etýär senin tegene. Yo, sebäp brat. Hemme zatlardan gadyryny bilmeli. Söýlet brat, şo zatlar, şo pul diýdiň, maşyn diýdiň, ýene bir zat diýdiň, telefon ol, şo zat ýöne-möne saňa hiç kim gelip beren aklar. Sen şo azab edip gadanýan şo pullary, azab edip alýan bir zat, azab edip arzuwlaryny ýetýän, inni Şu öňüm şon ýalymy? Birinji gadan başlanja pulum. Yok. Öň şon ýalylar men. Öňüm bir banditlaryň biri däldir men ýöne.
yerlikli tutmak kendi nime derlim diye. Wow, aynı. Ya bratan 38 yaşımda da. Teret yağılan etip var ya. Legendarny, yana bir legendarny ya. Awa. Yağlı çörek. Şunu gaşar etsek deydin de. Awa iyatmy? Yes, brat. Biz kiçikka şutak gelýärdik, hem daşarda ýýärdik. Şu adam çağda biz. Çağa tene şu adam. Senim çağa, menim çağa. Prosta yaşımız çağın kıyaldı. Atak duşa çağa da. Şu wagt yaş TikTokerlar, aydymlar moda bolýar şu wagt. Awa. Nähil garaýan şolara? O zatlar bolmaly. Teret gönümül Anton. Şu wagtky käbirleri gün bir aydym bilen paçdy, populýar aydym üçin uraweny tanalyp toýlara çykypýarlar. Sözüm yok çıksın. Onu dinleyen hem halyk toya çağıran hem adamlar. Ýöne käbir adamlary, artistleri üren binjalyk etýär şu zatlar. Yo. Nena na barot begenýän. Ýöne samsyk zatlar etmeseler bolýar. Bir de Adam. iki kusok ýağından. Slünki patiklenýän bolýar türkmence? Gıllyň atdy. Şo da короче. Aýdyp bilmän men. Sağ ol. Daş. Gatrow. Hani menki? Mani tenki şo. Evet. Gönüm. Çağlık wagtymyz aldy da şu wagt. Men şonu salmak üçin çağırdım da seni. Şuta başga wagtda kompormagyň ýaly. Komporma men. Yo, ya kompor ya. Değişen canın talygy. Ya borlu. Şol Aşgabat'a gittin ha? Birinci aydymlar gıymylla ýary burada. Şonu polibon bärde sen tanşylaňdadyň badyr ha gidende. Şolar bir hiljaňa "Ey sen hem galyp gitdiň ay. Ey bogumy bamyň jaň ýer uradymy?" Может быть, men ýadymy düşen akla. Ya sıradu ýyllyly kulçat etdiňmi ya? Yo, indi jaň almaýan indi bolly. Yok, o vaten 3 gün bäri men bilen getip dördüm brat. 3 gün bäri padrят görüşýär. Bam menne şonemy şu häzir. Men ýanymda ýok. Sebäp gorkýanlardan men brat. Yok, o bizde on ýaldat bolmady. Sebäp 30-dan soň geldi şu zatlar. Bilýän. Men уже kiçi dällerim o wagt. 30-dan soň geldi, men уже zrely oglan, zrely adam. Может, yaş wagtyna gelen orta, может быть, men ütkärdim. Şu wagt bilýän näme ýetenek şuýdy? 10 kilogram çygyt. Birim gitara çalyp bilýän oglan ýetenek. Blitz ağam. Aha, авал, давай. Киножанр. Мелодрамам я ужас. Мелодрама, ужас, халама. Душевный дост меня, удачный деловой партнер. Душевный дост. Бамenne iksan jönýär. Talant меня işenirlik. Bilemem. Men trudagolik. Trudagolik. Seret söýügi diýen dağım. Aha. Söýýän saýlan ýaryn bilen. Bilen akar bişirmek, gedelenç, gülşüp degişmek, dynjalmak. Şomy ýa-da söýügi diýende şu wagt söýýän kärim, çağajyklym, maşgalan, stabil, rahat durmuşum. Birinji. Конечно. Şo bam sen durmuşunda şu wagt. Ola men liçnim degişli. Şey diyen orta, значит, ba, brat. Hudaýa şükür. İň halamayan häsiýetin. Neme? Yasama. Ýatamaly. O yasamalyk. Emişe ödün olmaly, brat. Emişe ödün olmaly. Şeýlerak ağam. Şu arzu etýän adamlar men tegen. Kan, ardular, kan, brat. Şey pikir edýän adam lirika arzu etmeli. Arzu etsen, sen yaşın bolýan, молодой elmedama, forever bolýan. Stimul bolýar bilýänmi? A to sen представь, 30 ýaş, 40 ýaşynda уже bar. Arzuň ýok, zadyň ýok, näme etjek? Näme ýaşajak? Gyzygy ýok. Atak arzuň kän, Hudaý. Şu wagt ýeten derejeň sen üçin gaty gymmatlymy, goraýanmy şuny? Men o zatlara şeýle beredem, agbra. O zatlar Hudaý berdi bana. O zatlar Hudaý berdi, ertir, alyp bilýär. Sen seret bir moment barda.
Sen aladı etme. Hudaýjan islese, isle oyun şovolya. O näme islese şovolya. Sen otaýda näçe aladı etseňem, etmeseňem hiç de wliýat eden ha hazatlar. 30 näçe ýaşyňda geldi taňa şu uspeh? 2019'da, 18'da näçe ýaşymdadım men. Şu ada 38 ýaşap barýan. Näçe ýyl? 34 ýaşynda bolýan. 34, 33 şawa. Uspeh diýim, o uspehim diýesim gelen an. Serek sen käriň bolu da şu. Sen şunun gazanýaňyny, sen durmuşyň ekleýä, sen işiň diňlenýä adamlar tarapyndan kabul edilýär. Ömür arzuň näçe ýyllap şu da sen şeýle etdiň. Uje serek 1 ýyllap bir kär dogam etken hiç ýyl kabul edilen ok. Uje taşlap bolýar bilýän. 2 ýyl, 3 ýyl. Taňa garansiýa ýok. 10 ýyl. Hiç kili garansiýa, o. Yo aýdýana wot sen ýan soradyň, arzu edýän zatlar barmy? Benim şu zatlar gelmäkä, diňe şoň barada arzu edýärdim. Diňe şoň arzu edýärdim, bilýän? Men Hudaýjana gaýş edýärdim. Hudaýjan maňa tapaw diýok, sen näli meni näme uspešni etseň maňa tapaw diýok, ýöne etseň bolýa. Sebäp men şu zadyny, şu zatsız ýaşap bilemek bilen. Hökman aýdym ýazmaly, hökman çykyş etmeli, çykyş edenle men energiýa alýan adamlardan bilýän. Aýdýany gaty bolýan şu işi men. Maňa gatyr we çuldy. Aýtym brat, şolar ýaly Hudaýjana köp sag bol. Sag bol agam. Menen begen ýandaşyndan men özüm şu zatlara başlamakam görýärdim bolýan. Seni haýsam bolsa bir ýeriniň ýanyna görýärdim. Ezbitiriň ýanyna tel bilen getleşik bardy. Şonu sen kak druk kökmünni başa getleşikde. Ýöne kömek çökmüni şokat gelip berdim. Men diýärdim şu soprano näçe ýyl aýdym aýtýar şu oglanım. Haçan şungur wagty gelir kady seret ýarim da şoda gurlar. Begen ýanam janyň sag bolsun. Wot. Öz dawaç etmenlerle şuň bolmasa da, ertip bolmasa da 1 ýyl, 2 ýyl tapaw diýok. Hiç kaçan dawaç etmenler. Hiç kaçan.